gymmat ýagşydyr. Söwdügerlik kılıp bazara gideninin alsaň dediği gatym gymmat ýagşydyr. Hatym bolup günne gyzyl berenden köňüllü edilen ümmet ýagşydyr. Bir mert ýagşy muhannetiň güdünden, tegeş gün sanjar ganym gödünden, her kim tapylmasa aýdan sözünden diňe mümkün bolan ýeri ýagşydyr. Haýry işin terk edip betiş aýylanyn, dost bolup dostundan sarın gizläninden, Hudaany unutup yalan sözlerinden lakin lal oturup dammak ýagşydyr. Kadriyem, jismime bar eden, biýakyllyr hakişine ar eden, biýmahal salyngan bozuk köprüden cehennem üstüne sırat ýagşydyr. 5 wagty bir jaýkyl, musulman bolsaň, bilip ahyr ýetin gamyny iýseň, zanyň barlygyna haýyr gazansaň, rahat ýatjak geriň kümmet ýagşydyr. Söz magnyty çykar bir ýagşy zaýdyn. Bihabarlar aýry düşer Hudaýdan, 5 wagty bilmegen bihabar baýdan, ersiz pirsiz Allah'la arvat ýagşydyr. Magtym boly. Gördüň ýagşy ýamany. Yalan şeýniň bolmaz anty imany, bir ak öýe barsaň almaz mihmany, her kimiň özüli ummat ýagşydyr.